بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العظيم. Başımızın tacib olan tağsirli, ustadlı, yüzleri nurlu, dilleri doğalı, hacı dədəli, yaşlılarımız, yürekler nuru iman bilen yalfıllayan kıymetli arzişli dostlarım. Huday Tebarek ve Teala hemmenizin bir mübarek Recep ayının etyen taat ibadatlarınızı, Allah'ın dergahına kaldıryan kollarınızı, açyan ellerinizi, din dünyanızı için etyen hayır dualarınızı Allah barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala can sağlığı, yurt parahatçılığı, nığmet bolçılığı başımızdan ayırmasın inşallah. Huday Tebarek ve Teala aytiyan iştiyerlerden bu oturuşuğu kabul edip barimize amel etmek tevfikini Allah nasip etsin inşallah. 32. celese Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın siretinin içinde bir gecede muhimrak kurrun Hazreti Ebu Bekir Siddiq ehli riddet bolallara karşın Tolayhi diyen iddiayı nübüvvet ediyana karşın Halid ibn Velid radıyallahu anhi leşkerleri bilen iyi veriye, şoň içindäki dersleri bilen soňram Tolayhaga näme ýagdaýla başyna gelýär, inşallah içindäki dersler bilen hyzmatyňyza ýetireriz. Hazreti Ebu Bekir Siddiq geçen jelesede Hazreti Halid ibn Velid'i teýýarlap Tolayhaga karşyn gitdi. Ähli riddete karşyn git, şola bilen cenget, vuruş, din İslam'ın 5 tane sütundan haýsy birsin goýsala, namazı goýsala, eýni 5'sini goýýan ýaly daqydan şola bilen cenget diýakydan Halid ibn Velid'i iyi berýär. Bir Hazreti Halid ibn Velid'in bir şahsiýeti barada. 11 däne goşun teýýarlakadan Hazreti Ebu Bekir iyi berýär. Emmeş 11 däneň de başlary 11 däne jeýiş öz başyna iyi berýär. Bulary Hayber ýurtlaryna bir-birine sataşmaly etýär. Şu 11 däneň de başlary ýene de Hazreti Halid ibn Velid, Seyfullah laqabyn alan Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh. Beter siýasatde, jengawerlikde bir mahir şahsiýet. Taryhda Hazreti Halid ibn Velid'i ne tenha musulmanlar, hatta tule taryhda kafirler dady gurrun edipdirler. Yani bir fermande şekast napazir, aslen hiç bir jenglerini şekast iýmedik bir fermande diýakydany, bir qaid diýakydany, hatta kafirler dady Hazreti Halid'den gurrun etýärler. Hazreti Halid ibn Velid 120 jeng, 120'den edafa diýerler we 120 jenge şereket etýär, fermande bolupdyr. Ya fermandelikten ezledilip başka bir fermandany goýulypdyr. Be her hal Hazreti Halid 120 jengde şereket edipdir. Emma şu 120 jengiň içinde şahadet nesip etmendir. Hazreti Halid ibn Velid soňram düşökde jan merýär. Düşökde jan meren wagtynda jan merjek bolup tuka aýdypdyr. Men ennamym şu yaralary görýäňizmi? Şahadet nesip etmedi maňa diýär. Aham bir däne atymma, bir däne de kılıcymma diýipdir. Dünýä malyndan şalanma. Bulara özüm ba wagtymda Allah ýolunda istifade etdim, haýyrlandym. Menden soňram da şular waqf etýän atymy da, kılıjymy da Allah ýolunda ýene de haýyrlanylsyn niýakydan wesiýet etdi. Hazreti Halid ibn Velid indi näme densirim düşökde jan merýär. Geçen jelesede işare edipdik. Resulullah aleyhisselam Seyfullah diýip Hazreti Halid ibn Velid'i Allah'ın kılıcı diýip lagap berdi. Hanefi mezheplerden Suriyeli bir alim geçýär, Abdülfettah Ebu Godde diýär, rahimahullah. Bir wagtda men musafir ulakadan Hindistana gittim diýär. Hindistanyň ulamalaryna sataşmadan şirim, Diýubandyn ulamalaryna
Sataşeyn niyakadan Abdülfettah Ebu Godde rahimahullah olaytiye ben Hindistan'a gittim. Muhammed Yakub diyen bir muhaddis, faqih, özü bir hafız-ı Kur'an. Şol buzorg var, alim bilen men sataştım, oturuştuk ikimiz diye. Aham Muhammed Yakub aytdi, ol Hindistanlı alim aytdi maňa. Ey Abdülfettah, bilýärmi näme hikmetme Halid ibn Velid 120 jenglere gitmekligi bilen düşökde jan merýäşiň hikmeti näme bilýärmi diýdi. Aham biz şoň üstünden gurrun çykdyk. Men aýtdym, ýok, bilemek diýip aýtdym. Hikmet näme bolmaly bilemek? 120 jenge gitmekligi bilen diýip Muhammed Yakuba men aýtdym diýe. Hazreti Abdülfettah Ebu Godde rahimahullah, Hanefi mezhebiň alimlerinden. Ol Muhammed Yakub Hindistanlı alim aýtdy maňa, biz ulamalardan, sire kitaplardan, hadislerden gelişine göre biz eşitdik Resulullah aleyhissalatu vesselam laqaba Haliden bi seyfillah. Resulullah aleyhisselam Halid ibn Velid'e Seyfullah diyakadan laqab berdi. Yani Allah'ın kılıcı deyip Resulullah aleyhisselam şunu ayttı değil mi? Hava dedim. Eğer Halid ibn Velid bir merekede, bir jengde Allah'ın kılıcı olup Allah'ın tarafından jeng meydallara giren olsa, kafirlığın mukabeline eğer Halid ibn Velid şehit bolakadan yere düşse, Allah'ın kılıcı bir kafirin mukabeline şekest deydi veliyebi bolacak yaradiptir. Allah'ın kılıcı olakadan meyadine jenge girse, merekege girse, ve Allah'ın kılıcı olup giriptu. Kafirlardan eğer öldürülüp şehit edilnasa, onunla Allah'ın kılıcı kafirlığın mukabeline şekest deyip yere düşmeli oluyor. Resulullah aleyhisselam ağzından Seyfullah dedi, ol yere düşmeli. Allah'ın kılıcı mıdam üstün olmalı. Kafirlığın üstüne kahhar olmalı yakadani şeyle aytti. Hazreti Abdülfettah ayttiye, Hindistan'a barıp nagad mesafetler teyedakadan geldim. Fakat şu hikmeti alıp başka zade öğrenmedik giden mi olsattım da şunu men bildim, şu hikmeti bildim, şoňa bana boljaktı diýdi. Yani fakat Hindistan'a geldim, şu ilmi, şu hikmeti men öğrendim. Halid ibn Velid Allah'ın kılıcı olup düşökde jan berýär, kafirliň mukabeline şekest diýmeýär. Şon Resulullah aleyhisselam maňa Seyfullah diýdi. Ay şoň özün bildim, başga zat bolmasa da yerine ýetjekdi men seferim diýakadan aýdypdyr. Ve her hal Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh Hazreti Halid'e emretye ey yezhebe evvelen ila Tuleyhatinil Esedi, sen Tuleyha'ga git. Tuleyha garşin leşkerin goşunun çekden şotak git diye. Tuleyha diyen adam näme? Tuleyha kim? On eden işi näme ki jin leşker şoňa garşin çekmeli bolýa. Tuleyha diyen adam Resulullah aleyhissalatu vesselam 9-njy ýyl hicrette, yani ayrılmazından 1-2 ýyl önce Resulullah aleyhisselam'ın vefatından önce bir guruh walakadani bula Esed taifasından Yemen'in döwreklerinden bula gelýärler Resulullah aleyhisselam'a. Resulullah aleyhisselam'a yetip bula näçe guruh walakadan öýleri üýşik gelip Resulullah aleyhisselam'a salam beripdirler. Assalamu aleyk eyyuhan nebi diýip salam beripdirler. Emme yöne bir minnet koyyan haletinde bolup Resulullah aleyhisselam bilen kepleşipdirler. Olay dipdirler, ci'nake neşhedü en la ilahe illallah ve enneke abduhu ve rasuluh ve lem teb'ath ileyna. Ey Muhammed dipdirler aleyhissalatu vesselam, biz sana Esed taifasından, Yemen taraptan biz sana gellik ha. Özümüzde boyun alık gellik. La ilahe illallah Muhammed Resulullah dik gellik ha. Yöne sen bize bir adam iveren aka, biz özümüz gelenler sadiptirler. Huday Teala ayet indiriptir. Yemunnuna aleyke en eslemu. Minnet koyyerle sana Müslüman molluk diyakadan. Biz özümüz gellik diyakadan minnet koyyerle sana. Kul la temunnu aleyye islamakum. Olara ait mana Müslüman molluk deyip İslam'ınıza minnet koyman deyip aytti ya Resulullah aleyhisselam'a. Biz Müslüman molluk, biz özümüz gellik. Sen adam iyi vermedin deyip minnet koyman diýen ayt. Belillahu yemunnu aleykum en hedakum lil iman. Şolara ayt Allah sizin başınıza minnet koyya, sizin yüreklerinizi imana karşı hidayet etti. Huday size minnet koyya diýdi aytdy ya Resulullah aleyhisselam'a.
Yani men musulman bolup geldim, bize adamy vermedin, biz imana girdik diýip minnet goýmasynla yürekken. Emma şu yüreklerin içinde Allah hidayete sizin yüreğinizi açıptır diýakadan Allah size minnet goýýar diýipdir. Hebnagat ders yaş jawan musulman dogalla. Kän aýdylýan bir şöbheli iratla fezai mejazida kän bir musulmanlyň zihnini bir şek oklajakla, şöbhe oklajakla ay jewwe jografi taýin etýär musulmançylygy. Näme biz şumat hemmemiz ştada dünýäge gelensek musulman bolup dursa, biz falan ýerde dünýäge gelen bolsak, biz de şolara görä bolup gitmella. Jewwe jografi adam taýin etýär. Bir şekli, bir şöbheli adam gadryn bilmek gerek ha. Jewwe jografi memleketi islami bolsun, islami ýurdyň içinde meger kafir adam ýokmy? Ya bir kofrun içinde yaşap yörellen arasında gün yürekleri nuru iman bilen yalfıllap İslam'ın nuru yüreklerini artıp bariyerle yok mu? Hemin yan Alman'ın özüne bir amar alınıya geçen yılın içinde inki septe ehvala baralla inki at takmadan süreyim inki kän at bolan avadan at bolan Muhammed at bolupdur diye. Jewwe jografi eger taýin etýän bolsa İslam otadeken agzalılmayan yerde emme nazır bolýar atlı gün artıp barýar. Yeni 20 ýyla çelliyim, yeni 30 ýyla çelliyim. Tamam otallar bir İslam ýaýrajak, İslamyň merkezi boljak diýakdany keşişler, hakamlar gorkmaýarlymy? Jewwe jografi taýin etýär bizatlary. Ýok, en hedakum lil iman. Allah yürekleri hidayet etýär her ýerde ýaşasaň da. Allah'ın eline yürekli, Allah halany hidayet etýär. İnneke la tehdi men ahbabte diye Huday Teala. Resulullah Aleyhisselam sen hali yerlerini hidayet edip bilmersin. Allah öz hali yerlerini hidayet etdiye. Yaşayan yerin her yer olasın diye Huday Teala. Walakin Allah yemunnu aleykum. Allah size minnet koyuyor. O cevve coğrafi tayin etdiye de yürekli Allah hidayet etdiye. Yaş Müslüman doğullu. İmam Rabbani Kuddise Sirruh nagat bir avudun kef aytiye. İman dağlı yal günahlar tahammül eder. Yani yüreğimizde iman ma da bir Müslümanın yüreğine iman ma. Günahlar dağ yal olsun, şu dağlı yal günahlar iman tahammül eder, çeker diptir. Emme şi imanın özü barada şek etse, Huday barada şek etse, Kur'an barada şek etse, Allah barada şek etse, Resulü barada, Hazreti Muhammed barada şek etse, iman şeki bir zerre miktarı olsa da tahammül etmer çıkar gider diptir nauzubillah. Günahlı dağ yal olasın, iman çekye, tahammül etye, izinden tövbe etyen on yuye. Emmeş imanın özü varada, Huday varada, Kur'an varada, iman varada bir zerre miktarda şek edilse on tahammül etmer iman diptir. Bir Hudaýyň beren nygmaty bir musulmançylyk dünýä gelemizde kulağımyza Allahu ekber aýtdyrylýar, tekbir aýtdyrylýar, azan aýtdyrylýar. Bu bir nygmat da men gatyryn bilmek gerekdir ha. Ay ýoldaşyňa alan fezai mejazik alanyp bir zatlar aýdyp, ay näme bizde falan ýerde bolsak, bizde şeýle bolardyk da. Ýok, her ýerde bol hidayet Allah'ın elinemişdik. Hudaýa şükür biz şu Hudaý hidayet edipdir diýip, muňa şükür gerekdir ha. Hazreti Musa ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam Huday Teala bilen münajatı baryan wagtynda bir garip gasar bir adamyň biri Hazreti Musa'nın ewinden çykýanla ey Musa sen Allah'ın huzuruna baryan bir Huday Teala'nın ýanyna bar men näme deýin şu günümden çykaýyn men näme deýin sen meni bir Huday Teala'nın ýanyna bir erz et diye. Hazreti Musa bolýady Allah'ın huzuruna çykanda Hazreti Musa aýtdyr Hudaýa sen özüň işdäki zatlar bilýän maňa näme ýagdaýla bolanyny bilýän maňa kim sataşanyny bilýän Hudaýa şu biçare maňa şeý diýdi näme diýeýin diýip Hazreti Musa Allah bilen munajaty girenne şunu aýtdy. Hudaý Taala aýtdyr Hazreti Musaga şu bendäge aýt elhamdülillah şükür kän aýtsyn diýipdir. Hazreti Musa gelýär, "Hey näetdiň? Aýtdyňmy? Hawa aýtdym. Hudaý Taala näme diýdi maňa?" Allah aýtdy, "Saňa şükret, şükrü kän aýt" diýe. Ola adam aýtdy, "Men şu günememişiň näme şükredeýin men" diýipdir. "Men şu günememişiň näme şükredeýin" diýipdir.
Hudaý Taala şonu şu gününden alyp bu gadry hor edipdir, bu gadry hor elipdir, öňkü gününe zar etip goýupdyr Hudaý Taala. Ol ba nygmatyna şükretmeli, bizen iman nesip etipdir Allah. Ol adam öňküden beter Hudaý Taala bir nygmatlar alypdyr, jan saglyk bir olokon nygmat. Sen bir halal gazanjyň olokon nygmat, el aýan gymylap duran olokon bir nygmat. Ol men şuň nämetine şükredeýin diýende Hudaý Taala onu öňküden alakadan muhtaç edip, şu öňkü günüm bolsa bolar diýip galypdyr. Be her hal aýtjak bolýanymyz, ola minnet goýupdyrlar. Hudaý Taala aýtdy, Allah size minnet goýýar, hidayet edipdir, siz getiripdir. Eşmat hemmemize haşy, Kur'an-ı Kerim her zamanla hemmemize bir dersa. Önçe keplep duranyň özi. Keplemekligi Hudaý Taala bize minnet goýýaşyny aýtmaklygy. Hemin siz cemaatlary eşitmeklik tawfygyny Allah berýär. Hudaýyň eline haşy, Hudaýyň eline. Allah bizi şundan aýyrmasyn inşallah. Şol Resulullah aleyhisselame sataşya tolayhe guruhu bilen gaýtýa öz ýurduna. Heminki öz ýurduna gaýdan wagtynda musulman bolup diýip duran tolayhe nauzu billah murtet bolup kafir bolup men özüm peýgamber diýip başlapdyr. Özü goşuny ýşiripdir, adamlar teýýarlapdyr. Müň ýyzyna da bir düşýän adamlar da bolupdyr ha. Likulli saqit laqit diýär arablaryň bir aýtýan zady we her bir galanyň açany eýe bolýan bolýar diýär. Hey özüne peýgamber diýäniň de ýerine düşýän bolýar. Firavun ýaly özüne Hudaý diýäniň de ýerine düşýän bolýar da. Likulli saqit laqit her bir galanyň açanyň ýerine düşýän bolýar da. Müň de ýerine düşelle bolupdyr da. Bir dünýäge gyzyp dünýäge ağlantyr. Dünýe dawy. Hazrat Ali'den bir wagtda sorapdyrlar da. Siflana dünýä. Dünýäni bize bir tawsif etdipdirler. Bize bir aýtdanmyr. Hazrat Ali aýdypdyr. Qala utilu am uqsir. Tulani edip düşündireýinme qysgaja diýdiňmi diýipdir Hazrat Ali. Olay diýipdirler. Qalu bal aqsir. Qysgaja täne aýda bize dünýäni. Hazrat Ali aýdypdyr. Halaluha hisab we haramuha an-nar. Halalyna hesappa, haramyna da otpada diýipdir. Dünýeşi diýipdir. Ya qysgaja dünýäni tawsif edeýinmi diýipdir. Halalyna hesappa, halaljyk ýygnasaň şoňa hesappa. O haram bolsa hesaba da salynmaýar, ot çaý diýipdir. Hazrat Ali şeýle tawsif etdi. Bir tolayhede dünýä ağlanypdyr, seltenete, mulka yetmekligi ağlanyp, men peýgamber diýip başlapdyr. Deslapda adamlar azdyrmany sebep bolan zat öz kowmy bilen bir seferde bir suwsuzlyk ýagdaýa gelipdirler, suw tapylmandyr. Oham baýdypdyr, irkebu a'lanan, atynyň adyny tutupdyr. Ay bir näçe bir araplarda şo wagtda bir awadan keplemekligi, şeýer halatda bir gafiýalary, bir kök düşýän awadan keplemeklik fesahat mod bolansaň, Kur'an-ı Kerimde şo wagtda inýärdi. Irkebu a'lanan, şi sebep bolupdyr ha adamlar fitne oklamana. A'lan niýdi atynyň adymyşdyk. Ay şi a'lana miniň diýipdir. Suw tapman ullada. A'lana miniň wazribu amyalan, bir näçe meýilleri gidiň diýipdir. Bir näçe kilometrler aýlanyň diýipdir. Tejidu belalan, bir suwluk bir öýlük tafarsyňyz diýipdir. Adamlar şoň atyna minakadan gitýärle, ay ýöwrekde ol suw tapdyrly, bu bir zat bilýär ha. O da şu bir zat bilýärligini, bilmeýärligini öz bilip durup ýene Allah'nakadan gara dünýä ağlanyp, özüne peýgamber diýip kän adamlarda şeýle fitnäge oklaýar. Ya bir batyl aýtýan bihude zatlarynyň bir soňram özü mezhep tutunup, özü bir ummat tutunup, özüne bir adamlary ýerine düşürüp ýören tolayhe namazda secde gerekkä diýipdir. Onun özü meselen bir maňa wahyyle gelýär, bir namaz okuýaňyzda secde gerekkädir. Ýöne duran ýeriňizde bolýan zat ýakadany şeýle aýtýanmyşdyk. Iň içinden ders alyp gitseň nagat mowzudan adam çykyp gitjek ýaş dostlar. Namazda secde gerekkä diýipdi. Ola gaw ýene namaz ba diýipdir ha. Namaz ba ýöne secde gerekkä diýipdir. Kän eşitilmeýärmişin namaz gerekkä, ýürek pak bolsa bolar. Hay namaz näme gerek? Ýöne özüňiz ýad edip ýöňiz. Adamyň ýüregi pak bolsun, diliň pak bolsun, baba bizatla näme? Şu zatla bir diýilýän zat dämiş. Ola namazyn secde gerekkä diýipdir. Namazyň özü gerekkä diýil akydany aýdylmaýarmy? Resulullah aleyhisselam ýürek pak bolsun diýilýän bolsa Uhud jeňde hemmäňiz bilýäňiz. Resulullah aleyhisselamyň mübarek diýişleri dewilýär. Resulullah aleyhisselam bir çukura ýykylýar, qyyn ýagdaýla bolýar,
öýle namazy biziň Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam oturup namaz okuyupdyr. Galmany yaramandyr. Yürek päklik bolýan bolsa Muhammed Peýgamberden aňyrda yürek päk bolmay aleyhissalatu vesselam. Ay yürek päk bolsun niýakydan durmandyr. Oturup okuyupdyr Resulullah aleyhissalam. Hay yürek päk bolsun Resulullah aleyhissalamyň yüreginden päk bolmy? Emme namaz oturup okuyupdyr. Bular bir tawjihat adam ýöne mowzudan çykyp gitýär. Ýaş dostlar ýanyňda aýdylsa ay bila hemmesi bir ýöne öz şoňa barmak agyr gelýär ýa öz etmeýän zadyň garaz be her näwi tawjih etmek da. Bir dostlaryň bir gurrun berýän bolmaly. Ay şu ýurtlaryň birine işlemäne gitýär. Oham bir damdaryk barakadany otada meşgul bolupdyr. Başga ýoldaşlar bir kargalarda işläpdirler. Bir de malgaran ýyzyna saklamany aýlykly şotak girýän bolmaly. Fa dersine aýtjak bolýasa. Allah her ýerde gezseler, rızklaryny bol etseler, janlaryny tak etseler, halal şöreň ýerine gezmek. Emme bize bir dersi şi. Hay bir damdaryk işlemäne bardym. Onda başymyz, arwamyz sorady, namaz okuýanmy diýdi. Bilaýdym, biloglanno, ýaş oglan, ay dogrusyny aýtdym, namaz okuýamak diýdim diýen bolmaly. Ýoldaşlaryny gurrun berýär. Namaz okuýamak. Ay onda bolupdyr diýipdir o. Namaz okuyan bolsa etdiň şu zekatymdan niýakydan bir tanaly sygyr berajagtym namaz okuyan adam bolsa diýipdir da. Şu gynanýan bolmaly, ey şu namaz okuýmadym men şondan gallym dar ey diýip. Bir dünýäň zady şu ýaş dostlar, dünýäň zady haşy. Hey men namaz okuýmadym diýip şundan galýan adam kıyamatda namaz okuýanlary sogaplary seçilip, berilip, buly paýyn alyp duka bir 5 wagtlar namazlar geçiren şu tadı nagat hesret imeli. Hey bir dünyanın zadyny ökünüpdün. Bar men sen ikaýa zafarak işleten çykararsın. Kıyamatda sogaplar paýlananna namaz okuýanlaryň derejeleri, magamlary, sogaplary her reketine, her Allahu ekberine, her surasyna diýilakadan paýlananna namaz ýok adamla şu ýagdaýda bular nagat hesret imeli. Bular ýöne bir tawjihatladyr. Ýaş musulman da golla. Adam bir innamyny Hudaý üçin ýadatmaly bolar ha. Ulamalar aýtýarmyşdyk. Men ragiba ani ta'bi lillah. Haýsy bir adam Hudaý ýoluna ýadamaklikdan ýüze gurse, ay namaza howsalam ýok. Ay men ýadatýameni. Namaza men wagt etmeýän. Ya men ýadamaklyga, men ýerine gezmeklige diýip be her hal namazdan Hudaý ýoluna bir ýadamaklikdan ýüze gurse, o butulya bit ta'ab fi hidmeti dunya awil halq. Şol adam Hudaý Taala özünden sirim, yani Allah'dan sirim ýadamat dämi? Hudaý Taala şunu başga zatlaryň ýyzyna, dünýäň ýyzyna bir ýadadyr. Başga dostlarynyň ýyzyna bir ýadadyr. Hudaýdan sirim ýadamaýan adam Allah başga ýollardan ýadadakydan çykarar diýipdir ulamalar. Ol men muňa wagt etmeýän, muňa howsalam ýok diýer. Allah şoňa şu tawfiky soňra bermer, emme himmi zadyň ýyzyna ýadar, oňa barp başarmar. Hudaý ýoluna düşmeklikden taklasyn. Hazreti Halid ibn Walid goşullary bilen gitýär. Tolayhaga garşyn. Bir şey gitmek barada, yani Hudaý ýoluna bir gadam artmak barada. Elhamdülillah hemmäňiz daş ýerden, ýakyn ýerden, maturulja, maşylja, tawuk kızgın nimäni gelipdirsiňiz, ýadaw diýmäni gelipdirsiňiz. Allah ýoluna goşmakdyr aşy. Allah ýoluna şu zamanada cihatdyr aşy ýaş dostlar. İmam Şafii rahmetullahi aleyh näme diýär? Nagat hakimane kep Allah ýoluna ýurtdan gitdipdir İmam Şafii. Bir yerde Allah agdalya diýse, Hudaýdan sirim gadam artmaly bolsa, ýurtdan gitdi İmam Şafii rahmetullahi aleyh. Ay ýurtup başarmaýanmy? Çakkan ýürüýden git şo takarşynýa. Ýürüp de başarmaýanmy gaty-gatydan? Onda ýöne ýürüýden git şo takarşynýpdir. Munna başarmaýanmy? Süýrenmeli bolsa da süýrenne git, Allah ýoluna git şo takarşynýpdir İmam Şafii. Ay süýrenip de başarmaýan el aýaň diýenin etmeýärmi? Şo taňy ýene de gitýärlere garşyn muhabbet etdi, şolar gözde galipdir. Hiç gözüň şolara garşyn makyp dursun diýipdir İmam Şafii rahmetullahi aleyh. Munna başarmaýanmy? Eýş ýygyň gözleme diýipdir da. Yani Allah'ın ýolunyň tersine ýygyň da bakama. Ştan gözde gal, Hudaýyň ýolun gözde gal diýipdir. Yani Allah ýolunda gezmek aşy. Gayrat edin, Allah kuwat bersin. Her gaýsyňyz heftäň ortasynda gelip duňuz,
şi Huda yoluna gitmeklikdir. İnşallah özüňiz ahiretde min derejesin maqamyny her gadamlary berilýän zat özüňiz inşallah görersiňiz. Hazreti Halid ibn Velid gitýär. Bozaha diýen ýurde barýar. Bozaha diýen ýerde bular bilen jeň ediljek. Emma Hazreti Halid ibn Velid jeňden öňçe Tolayhaga iki däne Rasulullah aleyhisselam'ın mübarek sahabaları Hazreti Ukkaşe diýen sahaba Ukkaşe ibn Mihsan we ýene de Sabit ibn Aqram diýen iki däne sahabany şolara garşyn iýeripdir. Emma bular Hazreti Ukkaşe bilen Sabit ibn Aqram diýen sahabany najawan merdany nahaq ýerden namartlyk edaqydany öldürip şehit etipdirler. Bir iki däne sahabalar şotada şehit bolýarlar. Jeň wagty bolanda, indi jeňe geljek Hazreti Halid muny eşden wagtynda beter narahat bolýar, musulmanlara agyr gelýär. Bir soluhdan sirim adam iýerli. Bulan ikisini öldürüp göberdiler. Hazreti Halid ibn Velid jeňe garşyn goşýar. Emma Tolayhan ýanyna de Tolayhadan habar almana gelýär. Näme taňa Jibril gelýärmi? Näzire wahy gelmi? Biz jeň etmelimi, etmellämi diýip öwre gelýän bolmaly. Ol Tolayhad endi jeň başlajak bolupdy. Ýok gelenak, ýok gelenak. Şeýle gelenak diýakdan ýanyna gelýärne şeýle aýtýar. Oham ol aýdypdyr gahar gelakdan Tolayhaga. Laqad tarakaka ahwaja ma kunta ilayh. Sen inni gerekli wagtynda Jibril seni goýup gitdimi? Näme keplemedin de biz näme etmeli ýakadany ýanynaky şey diýe. Emma Tolayha bir batylyň ýerinde gezip ýörelligini belledip şotada açypdyr da. Qatilu an ahsabikum. Özüňiz bar jeňediň öz kelläňize görä diýipdir da. Fa amma din fala din. Nauzu billah. Emma diniň üstünden gitjek bolsaňyz onda din ýok diýipdir. Diniň üstünden gitjek bolsaňyz din ýok. Ýöne jeň ediberiň diýakadany jeňe garşy niýerýär. Hazreti Halid ibn Velid de goşullary bilen leşkerleri bilen bilan Tolayhan leşkerlerini nabud etýär. Ondan soňra Tolayha öz zinanasy bilen bir däne düýäni aty teýýarlap goýupdyr. Nawwar diýen zinanasyny düýämindirip öz at minaqadany bu tadan gaçýa Yemenden Şam'a garşyn. Şam ýurda garşyn gaçyp gitýär. Emma ştada Tolayhan gurrun tamam bolýar. İnşallah wagt bolsa ahyrynda Tolayhan näme ýagdaý gelýär? Özüne peýgamber diýip duran adam goşullar dargyýa, şekestiýe, gaçýa gitýär. Emma gurrun inşallah ahyrynda müň içindäki bolýan wakyly Tolayhan näme ýagdaýla başyna gelýärligini inşallah wagt bolsa hyzmatyňyza ýetirer. Emma aýtdyk Hazrat Ukkaşe bilen Sabit ibn Aqram şotada şehit edilýär. Hazreti Ukkaşe her bir ýagşylyklarda halkdan sebgat alýan sahabamyşdyk. Hazreti Ukkaşe bir wagtda Rasulullah aleyhisselam aýtýar İmam Buhariň riwayatynda maňa öz ummatym kökezildi. Bu gadry men ummatym känitdi. Şonna aýdyldy maňa we yedhulul cennete min haula'i 70,000 bigayri hisab. Ya Resulullah, şu sen ummatlaryň içinden 70,000 däne, 70,000 nefer sen ummatyňdan hesap bolmany, sorag bolmany jennete garşyn bir hesap ýerjekler diýip aýdyldy. 70,000 nefer men ummatymdan bir hesap, hiç bir sorag zat bolmany jennete girjek diýakdan maňa habar berildi. Allah hemmemiz eserlemiz bilen şolardan etsin inşallah. Hazreti Ukkaşa aýdypdyr. Ya Resulallah, eminhum ana ya Resulallah, şu 70,000 neferiň içinden minne bami ya Resulallah diýipdir. Resulullah aleyhisselam, naam, sen şu 70,000 neferiň arasynda bir hesap jennete girjekleň birisi sene Ukkaşa diýipdir. Faqala ahar, eminhum ana ya Resulallah diýip ýene bir turupdyr. Ya Resulallah, minne şolaň biri bolup bilýänmi, minne şolardanmy diýipdir. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, sabagaka biha Ukkaşa. Ukkaşa senden ewe düşdi diýipdir. Ukkaşa senden ew girjek. Ukkaşa 70,000 nefere senden ew girdi diýakdany Resulullah aleyhisselam bir hesap jennete girjekleň birisi Ukkaşa diýakdan Imam Buhariň riwayatynda şeýle aýtýar. Ya Bedir jeňinde Hazreti Ukkaşaga Ey şu mahal Hazreti Ukkaşaň iman ýal iman gerekabide. Bedir jeňinde Kılıcın bili-bili bilen kafirler vurup duran wagtynda Hazreti Ukkaşaň kılıcı dewilipdir.
Resulullah aleyhisselam'ın yanına gelipdir. Görün imani, ya Resulullah kılıç devulli, näme deýinipdir. Resulullah aleyhisselam bir hurmaň çiýwigin beripdir eline. Hurmaň ýapraklary aýrylanda bir çiýwik bolýar. Şonu beripdir. Şu bilen al, şu bilen jeň et diýipdir. Hazreti Okkaşaň imani gerek ha. Hey men şumat näme oýnamak boljakmy? Bir näzir bilen jeňe girmeli. Nauzubillah on diýmendirde. Ya Resulullah sen mersen bollu diýipdir. Eline şu çiýwig alakadany Bedirjeň meýdanyna garşy ýeripdir. Sahabalar aýtýar keskir kılıçdan meter urýatdy kesýätdi diýdi. Şu azan aýdylýa, şonu Resulullah aleyhisselama aýdyp okypdyr. Şulary men eşitdim diýipdir. Resulullah aleyhisselam Hazreti Bilal'a emredipdir. Namazyň wagtlarynda şu Abdullah'ın gören diýişini inne azan edakadany namazy belletde çek diýipdir. Şol Hazreti Abdullah ibn Zeyd vefat Resulullah aleyhisselam'ın vefatyny eşitipdir. Sahabalar gyýyk bolupdyr. Hazreti Abdullah ibn Zeyd eşitipdir. Nämäni? Resulullah aleyhisselam dünýeden vefat etdi diýilakadan. Şunu eşiten wagtynda Hazreti Abdullah ibn Zeyd doga edipdir. Hudaya Allahümme khuz beseri hatta la ara ahadan ba'da Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Hudaya in Resulullah dünýeden öten bolsa, Resulullah dünýeden vefat eden bolsa, Hudaya şu men gözlem al, men şu gözlem Resulullah'dan başka kişi görmesin, kıyamatda turamda deslap görjegim Resulullah aleyhisselam olsun deyip doga edipdir. Hudaý Taala dogasyny kabul edip iki gözlerde gafylypdyr. Ahirki görenim Resulullah aleyhisselam olsun, soňram açylanyna da şu gözle Resulullah'ın görmejek bolsa maňa gerekki diýakydan doga edipdir. Işk diýerleşi. Çon galem ender neveşten mişetaft, çon be eşk resit kalem ender hut şekaf diye Hazreti Mevlana. Kaleme yazıptır Hudaý Taala, ışkı yazıptır. Hemme zady boljak zatlar yazýar Hudaý Taala. Kalem yazıp başlaýar. Işkı yeten wagtynda kalemiň özi ýarlakydan dewilipdir. Biz sahabalardaky ba ışk şu zamanyda bizlere gerek. Ýaş musulman dogully. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'e haber gelipdir. Halid ibn Walid Tolayhan goşullaryny tamam etdi, nabud etdi diýakadany. Bu habar yeten wagtynda Hazreti Ebu Bekr Siddiq begenipdir. Aqomatin nisa'u ay yalidna misla Halid. Ey subhanallah. Hazreti Ebu Bekr aýdypdyr ha. Habar yetipdir. Tolayha özüne peýgamber diýip milleti azdyryp ýören tamam boldy, goşullar tamam boldy. Özü gaçyp gitdi Şam'a. Hazreti Halid aýdypdyr Hazreti Ebu Bekr Siddiq. Aqomatin nisa'u ay yalidna misla Halid. Zinanyla aciz galy Halid ýaly pehliwan, Halid ýaly gahrymany dogurmadan zinanyla aciz galy diýipdir. Halidden soňra bizire batyr, bizire pehliwan, bizire Allah ýoluny goşýany dogurmadan zinanyla aciz galy diýipdir. Yani Halid ýaly bir pehliwan ýok, Halid ýaly zinanyla bir pehliwan dogurmadan aciz galy diýip Hazreti Ebu Bekr Siddiq begenakadan Hazreti Halid'e bir namy ýazypdyr. Liyazidke ma en'ama Allahu bihi hayra. Ey Halid, Allah sana mınnan ne veter nigmatlaryny artdyrsın. Vettaqillaha fi emrik. Hudaýdan hemme işleňde gorkarsyň ey Halid. Allah maňa feth we nusret berdi diýakydan gururlanama. Allah'dan hemişe gorkarsyň. Allah Allah'dan gorkýarly bilen biledir. Allah hemişe gowluk etýärli bilen biledir. Ey Halid, ol ehli riddetli musulman mulakadan şu taýda ýaşap ýörelleri eziyet berellen hakyny sorarsyň diýipdir. Şu taýyn bir nokteşi. Murtet bolalla Yemen'ne, Şam'da, beýleki ýurtlarda bir musulmanlar şol obada, şol şäherlerde, şol taýfalarda ýaşap ýörledi. Bir murtet bolup dinden ewirlelle şol öz aralaryna musulman bolup ýaşap ýörelleri katliam etipdirler. Nahak yere öldürüpdirler. Zinana çağalaryny yetim goýupdyrlar. Nahak yerden fakat musulman bolalar öldürüp başlapdyrlar. Hazreti Ebu Bekr Siddiq aýdypdyr, şolaň hakyny sorarsyň diýipdir. Hazreti Halid ibn Walid bu zahada bir aýlap galýa. Bir aýlap tamam mudiriyeti eline alýa. Musulmanlar nahak yere katliam edilen hemmesini Hazreti Halid ibn Walid üýşüripdir.
Çağazıklar yetim goýupdyrlar. Başga musulmanlar owatlapdyrlar. Başga ýagdaýlar bilen öldürellen hemmesini Hazreti Halid ibn Velid şol bir aýyň içinde Hazreti Halid üýşüripdir. Şunu bir bileýliň, taryhda Hazreti Halid ibn Velid'e şizre bir zulümleri yetiştirdi diýakadan aýdylýanlar. Bulan hemmesi ozal musulmanlyň başyna getirilseňle başga kişileri dersi ibret bolsun. Musulmanly başsyz dädir diýakadan Hazreti Halid sünnetdiýär. Tamam hemmesin üýşrakadany Hazreti Halid ibn Velid şol musulmanlar nahak yere öldürelleri Hazreti Halid ibn Velid öldürüpdir, öldürellerini. Özleri näme musulmanlaryň başyna getirellerini özleri ýal muamele edip hatda bir näş neferde bir ýerik üýşrakadan otlak göberipdir. Hazreti Halid ibn Velid'in edenişi. Om taryhda Halid ibn Velid bir vahşigeri edipdir diýilýäni özlerine göre muamele edipdir. Şu haber Medine'ye barıpdır. Yani Halid ibn Velid kafirleri ol musulmanlar öldüreller owatlap ýören bolmaly ýakydany Medine'ye barýa. Hazreti Ömer kişi gaharjan tanylýa, Hazreti Ömer ki batyr tanylýa, Ebu Bekr Siddiqi halifeň ýanyna gelipdir. Ey biseň iyi vereniň bu Halid ibn Velid Allah'ın azaby bilen azap berip ýa adamlary. Bu owatlamak diýen näme diýip Hazreti Ömer täçjüp edipdir. Hazreti Ebu Bekr Siddiqi aýt emret ýaz diýipdir. Beýtmesin Allah'ın azaby bilen azap bermek boljakmy diýakadan iyi verenne Hazreti Ebu Bekr Siddiq Hazreti Ömer'e aýdypdyr. Jaýyňda otur işiň bolmasyna bilen diýipdir. Resulullah aleyhisselam ona Allah'ın kılıcı diýdi dämi? Onu Allah gynyndan çykardy. Allah jaýyna salamatı Ebu Bekr Siddiq salyp başarmar onu diýipdir. Näme etse dogurdur. Ol Allah'ın kılıcı bolakadan gitdi. Onu Allah kılıcından çykarakadan aýlap ýerin ýüzüne. Ebu Bekr Siddiq Allah'ın çykaran kılıcını jaýyna salyp başarmar diýipdir. Şu mahala nagat setqet ýaşy, ýaş musulman dogalla. Biz musulmanly hatta bir kafirin başyna da bir zat gelse musulman gynanmaly. Bir kafirin başyna da bir zat gelse musulman adam gynanýa. Emma lillahil wahidil qahhar. Yer göňle kul limanil ardu was samawat. Yer göňle kiminki hemmesi Allah'ın mulkuda. Biz gynanýasa musulman kafirin başyna da bir zatla gelse gynanylýar. Emma şu mahal edalet dämişi. Kafirli üýşakadan mekret ýerle, musulmanlar awar edakadan goýýarle. Ol çağızıklaň başlaryna nämeler getirýärle Gazze'de ýa beýleki musulman ýurtlarda awar edilýär. Ol Hudaý Taalaň gahary, Hudaý Taalaň azab bolakadany gelýänlere eber gudret tanylýan bir keşwerde. Eber gudret tanylýar. Oň üstüne de inki minniýän adamlarynyň ýaşaýan ýerlerine gudretli millik urýarlyň başyna Kudreti Hudaý Taala köködýärdi. Şu näme alameti şi? Şu zamanada da mezlum musulmanlaryň başyna hakyn sorajak Halid ibn Velidle bolmasa, Halid ibn Velidliň eýesi bolan Allah bada. Şu zamanada da musulmanlar mezlum bolup duran bolsa da, musulmanlaryň hakyn sorajak Halidle bolmasa da, musulmanlaryň hakyn sorajak Ömerle bolmasa da, musulmanlaryň hakyn sorajak Ebu Bekirle bolmasa da, musulmanlaryň hakyn sorajak Hazreti Ali'le bolmasa da, emma olaň eýesi bolan Allah wada. Ol Hudaý Taala hiç zady bir hesap goýmaýar. Ol mezlumla Allah diýakadan gygyrýarly Hazreti Musa doga edipdir Ferawny helak etdi ýakadany. 40 ýyl soňra Hazreti Musa'ň dogasy kabul bolupdyr. Ol Allah diýakadan çağızykly, yetim oglanjykly ýüregi ýarlyp barýar özüňiz görýänlersiňiz. Allah diýip gygyrp barýar. Onu Allah eşdera. Ve mekaru ve mekarallah wallahu hayrul makirin. Üýşip mekrederli, üýşip hile urarla. Hudaý Taala hile urýarlyň inki beýigidir Hudaý Taala. Olaň hilelerini öz başlaryna ýykar. Be her hal Maktumul Nişanyň aýtýany näbi? Devran neçik duran sen garip ağlar iyil dinmez. Zulmü arttı zalimin hiç göňline rahminmez. Ey bu zalimlaryň hiç bir yüreklerine rahm gelmeýärmi? Bir çağızıklaň awara bolup durallygyna zulmü arttı zalimin hiç göňline rahminmez. Jahany ýakdy gitdi, ýamanyň ody sönmez. Bir Muhammed hatyryna yer ýarylmaz, göň inmez diýe Maktumul Nişan.
Bir Muhammed hatırına ve ma erselnake illa rahmeten lil alamin. Şu Resulullah aleyhisselam aleme rahmet bol gelen sen yer yarlanak göňde yere inenak dip durmakdy mulysan. Ýogsa biz zalimleň zulmuna şunu maktumulýan haçan goşy 300 ýyl mundan önce goşupdyr. Hey şeýle müň-müňden de adamla gyryldymy ki? Maktumulýan haçan goşupdy şu zalimleň zulmy diýip. Eme bir zamanada bir bomboklanýa näçe müň nefer hep zalimleň zulmy fakat Resulullah aleyhisselam'ın hormatyna yer yarlanak göň etegine nakdipdir. Maktumulýan. Hudaý Taala her yerde musulman dogullarymyzy Hudaý Taala zalimin zulmünden saklap, ol zalimler öz başlaryna bela bilen Hudaý Taala musallat etsin inşallah. Behar Hazreti Halid ibn Walid bin Aman iwerenden soňra Hazreti Ebu Bekr Siddiq de maňa Hudaýdan gorkdyýakydan jawab namaň jogabyna bir akadany inni leşkeri goşunny Musayleme yekezzab. Bir de özüne peygamber diýip, bir de özüne adam işirip ýörene garşyn emretdi, inni oňa garşyn gitdi. Emme ştada ahyrkyja nokta gurrüňimiz kamil bolsun. Tolayhy barada özüne peygamber diýip ýören adam soňram Şama garşyn gaçyp gitýärdi. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in zamanında Hazreti Ebu Bekr Siddiq halife wagtynda Tolayhy musulman mulaqadan Medine'k başyn eňip gir gaýdypdyr. Hidayet Allah'ın eline diýdik. Yürekli Allah'ın eline diýdik. Ey şundan aňyrda olakon günä bamy? Adamlar öz ýüzüne düşürakadan azaşdyryp ýö. Men peygamber diýip ýö. Emma Hudaý Allah hidayet etjek bolsa Medine gir gaýdypdyr musulman ýakadan musulman na bolýa. Musulman na bolýa ha musulman na bolupdyr. Emma Hazreti Ebu Bekr Siddiq'i haya edip sataşıp bilmendir. Hazreti Ömer'in zamanında umre etmeni Mekke'ye garşyn Mariya, hacca garşyn Mariya'ka Hazreti Ömer radıyallahu anh Tolayha gaýdypdyr. Ey Tolayha diýipdir, ýolla barýaka, umrak Mekke'ye garşyn Mariya'ka. Ey Tolayha diýipdir, ente qatilur rajulayni salihayn. Sen iki däne salih, ýagşy, hafiz Kur'an sahabalan qatil hasen. Sen şolar öldürendirsiň ha. Hazreti Ukkaşa bilen Hazreti Sabit'i sen öldürdün ha diýakadan Hazreti Ömer aýdypdyr. Ol Hazreti Tolayhy musulman bolandan soňra Hazreti Ömer aýdypdyr. Ya emiral mu'minin. Ey emirul mu'minin, ey Ömer diýipdir. Hudaý Taala olaň taqdirini, olaň jennete gitmekligini men elimde goýupdyr da diýipdir. Olaň taqdirler, olaň kadarlary, olaň taqdirleri jennete girmelerini men elimde goýupdyr da Hudaý Taala diýipdir. Hazreti Ömer maňa aýdakydan wallahi la uhibbuka abada. Yüreğimden sen aýdaýyn diýipdir Hazreti Ömer. Seni men asıl halamak, seni gawwuramak diýipdir. Hazreti Tolayhaga. Hazreti Tolayha aýdypdyr. Sen meni gawwurmasaň de kän gawwurmaýarlar bile ýaşap ýörle, men geçen günälim bilen men hyjalet berakadany meni utandyrma diýipdir. Ýöne ýaşap bereli diýipdir. Sen men bilen işin bolmasyn, men de sen bilen işin bolmar diýipdir. Geçen ýalňyşlam bilen, geçen günälim bilen meni utandyrjak bolup durma diýipdir. Yokuş görseň de bilece ýaşap berer. Sen Allah'a inansaň, men de şol Allah'a inan ýan ýakadany musulman bolýa, islamyny gowetdi diýe kitaplarda. Musulman bolýa, islamyny wagy musulmanlardan bolupdyr. Hudaý Taala rahmeti giňde bir wagtda Hazreti Yahya ibn Muaz diýen ewliýalardan pirlayt ýemişdi. Hudaý Taala iki däne Yahyasy bar. Bir Yahya-y Nebi Hazreti Zekeriýa ogly, birse Yahya-y Weli diýmişdikle. Hazreti Yahya-y Weli doga etýämişdik munazatynda. Hudaýa şu dünýe malyndan men birçe kulüşüm etegime ýazýan hesirim namaz okuyamda namazlyk etýän, yatamda düşek etýän diýmişdik. Hudaýa şu birçe däne dünýe malyndan şu bir etegimde kulüşüm hesirim Emma maňa bir muhtaç adam gelse, ey Yahya, şu düşeňi maňa ber de maňa gerekli bolupdy şo diýse, Hudaýa şunu men şondan deriq etmerin, ýygnaqydanjyk barja da adamşy şon berip göberer diýmişdik. Hudaýa men bir bende bolaqydany barja zadym şeýle berip göbermäne razy bolsam, Allahym sen rahmetiňde kändir. Hudaýa sen rahmetiňden birçe gatry maňa ýetse bolar diýip doga etmişdik.
birçe gatra bolsa maňa bolar diýmişdik. Ilahi rahmetet deryayı amest, azanca gatre imara tamamest. Hudaýyň rahmeti giňde özüne peýgamber diýen adamy Hudaý Taala ýene imana nesip edip musulman bol we hasuna islama öz musulmançylygyny ýerine ýetirip ýagşy salih gowlardan bol Hudaý Taala maňa şu tawfigy berýärdi. Eger dowzak labinde bolsa paýyň, eger dowzak labinde bolsa paýyň, umid üzmeki gafirdir Hudaýyň diýdi Hazreti Sofallah Aleyhisselam. Eger dowzak labinde bolsa paýyň, şu aýaň dowzakyň gapdaljagyny, gyrajagyny duran bolsa da umid üzmeki gafirdir Hudaýyň. Umidiň üzme Hudaý günäler geçýän Hudaýyň madyr. Bu öňde peýgamber diýeniň dady günäsini geçýär. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, günäni Hudaý Taala geçýändir, emma ýaş dostlar, şunu dikkat edeýin. Resulullah Aleyhisselam aýtdy, "Kullu ummeti muafan illa al-mujahirin." Hudaý Taala her günä edenin günäsini inşallah geçer dipdir Resulullah Aleyhisselam. Meger mujahirliň günäsini geçmer dipdir. Mujahir diýdigi näme? Ey ya'mel ar-rajulu bil-leyli amalan thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi feyaqulu ya fulan amiltu al-bariha kaza wa kaza. Hudaý Taala hemme günäler geçer, emma şi özü mujahir diýeni Hudaý bir günä edipdir şi bende, şoň günäsini Hudaý Taala örtüp basyrypdyr. Bir benden özü gygyrya, ey men falan işler etdim ha. Men falan günäni etdim ha. Allah'ın basyran zadyny özü açýa, Hudaý Taala şoň günäsini hiç wagtda geçmer dipdir. Özü açýa, Allah basyrypdyr, giýje bir günä edipdir da. Şonu Hudaý Taala basyryp hiç kime bildirmändir da, özü gelýär adamlaryň arasynda jar wurýar, özü gygyrýar, ey men falan iş etdim ha diýär da. Ya falan zady etdim ha. Ey ýaş dostlar, şunu dikkat edeýin ha. Adam kaza namaz almak. Bizim fıkh kitabımızda İbn Abidin aýtýar, Bezzaziýeden naglede akadany. Adam şu kaza namazı bağ bolsa, mescitde şonu aljak bolsa, azany gaty çekip almak mekruh diýär. Mescitde kaza almaklygy mekruh. Näme densirim? Sen namazyň geçirmek bir güne, inni şonyň sen kaza aljak bolsaň da zahir etmeň, bir da namazyny geçiripdir diýip öz günäňi ýüze çykarmak da şonyň mekruh diýip aýtýar. Kaza namaz almaň mekruh bolsa, adam günäsini näzri ýüze çykarmaly millete. Hey men 40 ýaşapdyr da, hey men 20 ýaşymda da eden işim madyr. Eden işiňde şeriýete ters, Hudaýyň söýmeýän ýoly. Hey men o üýşmelekleri men falan etdim. Ya ýaş wagtymda da men bir barýaka falan etdim ony. Bir günäler Hudaý basyran bolsa 20 ýyllap Allah basyrypdyr. Sen 20 ýaşyňda eden zadyň näme dip 20 ýyl soňram, 40 ýyl soňram, 50 ýyl soňram onu sen gurrun berip özüň üstüne asmaly. Hudaý Taala geçen zadyny şo basyrgylygy bilen galsyn, Allah onu inşallah geçer dipdir. Ve her hal yürekli Allah'ın eline tolayhe, ol özüne peýgamber diýen musulman mulaqadan Medine gelip ve hasuna islama, musulmançylygyny ýerine ýetirip gowlardan boldy dip kitapda şeýle aýtýar. İnşallah inne Hazreti Halid ibn Walid Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in emri bilen Musayleme-i Kezzab adyn känişýäňiz geljek jelesede goşun bilen şoňa garşy Hazreti Ikrama goşulyp Musayleme bilen jeňi içindäki derslerini hyzmatyňyza ýetirer. Ötellen ruhsat bolar ýal bir alham 3 ihlas okyp içerde daşarda kulak asalla we dünýeden ötelleri we umidwarlymyz bardyr, olan haklarynda doga ederiz. Okyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.